Hemmäge salam. Men Gözel. Bugün men size Türkiye talip hakları maksatnamasy hakynda aýdyp berjek. Bilşiňizde köpüňiz bilýänsiňiz, belki görensiňiz, biz Unitürkiýe TikTok kanalymyzda Türkiye talip hakları maksatnamasy hakynda gürrüň edipdik. Ýöne biz türkçesini YouTube kanalymyzda goýupdyk. Ýöne käbiriňiz türkmençe de goýup bilersiňizmi diýip käbir sorawlar gelipdir. Siziň üçin men jikmejik şekilde Türkiye talip hakları maksatnamasynyň näme hakynda azajyk size informasiýa bermekçi. Türkiye talip hakları maksatnamasy näme we bu kim tarapyndan berilýär? Türkiye talip hakları maksatnamasy Türkiye döwletinde okumak isleýän ähli talipler muňa gatnaşyp bilerler we Türkiýanyň öz döwleti tarapyndan berilýär. Bu maksatnama hemme kişiniň gatnaşmagyna mümkinçiligi bar. Ýöne käbir şertleri var. Men häzir o şertlerden size aýdyp geçmekçi. Ilki bilen talip hakkı diýemizde köpüňiz diýýäňiz. Talip hakkı näme? Talip hakkı stipendiýa. Size döwlet bir möçberde stipendiýa berýär we size käbir şertleri yerine ýetirýär. Bu talip hakları maksatnamasy öz içine nämeler alýar? Men sizin üçin olary ýekeme-ýeke sanap bermekçi. İlki bilen talip hakları maksatnamanyň birinji size peýdaly zady sizi üniversitede yerleşdirýär we isläm bölüminde ýerdiňiz şo isläm bölüminde özleri yerleşdirip berýär. İkinji size aýlyk stipendiýalar berýär. Stipendiýalar bakalavrlar üçin aýlyk 1000 lira, master etmek isleyenler için 1400 lira ve doktorantura etmek isleyenler için 1800 lira. Bu bahalar töleýler üýtgäp durýar. Ýöne biz Türkiye Burslar web sayfasynyň maglumatyna görä size aýdyp berýär. Saglyk ähtiýaçlandyrys sigortaňyzy töleýärler. Türkiýede galaňyzda umumy ýaşaýyş jaý töleňizi töleýärler. Diňe bir gedeklik uçma üçin öz uçar biletiňizden töleýärler. Tawşyryklar haçan başlanýar diýemizde, tawşyryklar şu wagt dowam etýär. Ýanwar aýynyň 10-ndan fevral aýynyň 20-sine çen dowam etýär. Şoň üçin howluň wagt çarp geçýär. Insanyna galmaň sebäbi insanyna hemme kişi gatnaşmak isleýär we internetde problemi bolup biler. Her hili problemler bolmaly üçin siz şu wagtdan gatnaşmagyny başlaň. Awgust aýyna belli bolýar. Ýöne kabul edilişi üçin yaş çägi bar. Şunun köpüňiz sorapsyňyz, yaş çägi barmy diýip, hawa yaş çägi bar. Bakalavr için 21 ýaşyň aşagynda bolmak we magistr için 30 ýaşyň aşagynda bolmak, doktorantura için 35 ýaşyň aşagynda bolmak gatnaşmak üçin size belli bir şertlerinden biri. Nerden tawşyrmaly? Nädip tawşyrmaly? Ya özüňiz tawşyrmalymy? Siz tawşyryp berýäňizmi diýen sorawlara jogap bermek isleýän bu programma siziň özüňiz tawşyrmaly. Biz şu ýere web sahypasyny, Türkiye Burslar sahypasyny goýarys. Şo taýdan özüňiz giri ähli dokumentlaryňyzy ýükläp gatnaşyp bilersiňiz. Egerde siz gerek dokumentlar hakynda bize sorawlaryňyz bar bolsa, biziň bilen habarlaşyp bilersiňiz ýa-da aşağı kommentariýa ýazyp bilersiňiz. Biz size jogap bermäne çalışarys. Şu wagtlykça Türkiye talip hakları maksatnamasy üçin size gerek maglumatlar şular. Men diňlän üçin sag bolun.